Salam qadirli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Bugün men size Amerikan jurnalisti Tucker Carlson'ın Putin'den alan intervyusu barada bir gysgyragym bolsa görüň bermekçi. Ýanky nämeler bolup geçdi? Buna bir analiz vermek isleýän. Inni bu interwýuny özüňizem görensiňiz, ingliz diline de bar, rus diline de bar. Başga diller bilmedim. Özüňiz girip görersiňiz, ýöne käbir rus dilinäki interwýularyny aýrypdyrlar. Onuň sebäplerini häzirlikçe bilemok, emma ingliz diline bar. Hmm. Ni şu gepleşiň aşagyna şo interwýunyň bir rus diline tapdym. Şonu siz has düşünüpli bolýaly. Şo rus dilinäkini goýmakçy, özüňiz girip görersiňiz diýen zatlaryny Putiniň. Indi men bugün ýanky Carlson bilen Putin'e birazajyk analiz bermek isledim. Her kim öz göz ýetimi bar, her kimiň özüniň düşünjesi bar, her kim öz pikirini aýdyp biler, ýazyp biler. Kommentarylarda. Inni bir aýdyp başlajakdadım Carlson'dan başlaýyn. Carlson kim aslında? Ol bir Amerikan jurnalisti. Ödem Republikanlardan ýanky Trump'ın adamsy. Başgaça dille Rupert diýilýär. Şo Trump'ın Republikanlaryň nemesi gepleýän dilçisi ýa dilewary ýa şolaryň diýjek sözlerini ekrana çykyp aýdyp berýänçisi ýanky Rupert diýilýär. Ofitsialny dille bolsa jurnalist diýilýär. Emma şu jurnalist diýilende men henüz çenli bir dogruçul jurnaliste gabat gelmedim. Köp dinleýän ýanky jurnalistleri emma başta ýanky okuwy turup belki dogry ýoldan başlaýanlar, belki çynlakay, hakyky zatlar aýdyp başlaýanlar. Emma soňa baka bunyň auditoriýasy köpelip başladygyça ýa bir gerek ýanky özüne ulanyp biläjek ýanky bir sferalar bar. Şunu ulanyp biläjek nemeler, sferalar ulanyp başlaýar. Ýanky pul bilen ýa pul kowalaşýarlar, ýa şöhrada kowalaşýarlar. Şol sebäpli köp ýanky has ady belli jurnalistleriň köpsi bir fiziki taraplardan ýa aýdaly ýanky bir hökümet adamlarynyň tarapyndan satyn alynan bolýar, oňa aýlyk tölenýär. Şolaryň diýen zatlaryny diýmeli bolýar. Şolara bähwit getiräjek işlerde işlemeli bolýar. Ýagny şolara bähwit getiräjek informasiýalar aýtmaly bolýar. Indi şo Tucker Carlson diýenim Amerikada gaty bir giňden tanalýan bir jurnalistleriň biri. Simonyan ýaly ýa Solovyov ýaly bir ady belli. Bütün döwlet tanıýar, ýanky ýurt Amerika tanıýar ony. Indi Carlson näme üçin gitdi Rossiýa? Şonun başlary birem Carlson Trump'ın adamsy, ony hemmeler bilýär. Mydama Biden'y ýepbeklep ýörenin biri ekranlara çykyp. Indi bu Trump'a näme üçin gerek? Men munyň aňyrsyna nemerek bir zat görýän. Trump Tucker Carlson'ın öz adamsy, ýani Tucker Carlson Trump'ın adamsy. Indi eger Trump täze saýlawda aýdaly şu ýylyň aýagyna saýlaw bolýar da noýabrda prezidentlik. Indi şol saýlawda eger Trump ýeňäýse, onu Tucker ýanky Carlson'a gatyr uly wezipe beriljek vice prezident bolmagan mümkin diýen ýaly gep gurumlar bar. Bulam ýene de bir neme öňe orta oklanýan bir pikirlen biri köpçülik tarapdan. Onu beýle bolmadygy mümkin. Indi Trump'a näme üçin gerek? Ýanky Amerikan milletiniň, halkynyň öňüne, gözüniň öňüne özüniň kandidaturasyny ýene öňe sürmek, şol halkyň ünsüni özüne çekmek Trump'ın bar aladasy häzirlikçe. Onam şu Tucker Carlson'dan üstü bilen şolar ýalyň üstü bilen ýerine ýetirmeli bolýar. Sebäbi onuň bir özü ekrana çykyp aýdyp biljek däl. Şonuň üçinem ýanky
ortada şol sapara uğradany meniň pikirimçe Trumpyň ulakan bir roli bar diýip düşünýän. Inni Trumpyň halkyň öňünde diýýän zatlar näme? Ine şu prezident bolup 20-nji ýylda gelenine noýabrda. Şonu şu gelmänkä prezidentski nimeler geçirilýär-de. Sözlemeli sözler öňünden agitasiýalar geçirilýär. Şonu diýen zatlary men nidi garyp halkyň baýamagyny isleýän idi. Inni bunu eşden halk bir teselli tapan ýalak boldy-da. Her kim baýajak, her kim garyp halky nime edenjeginiň galanyny isleýär. Kiçiräk biznesler diýdi, hiç ýyly nalogsyz, hiç ýyly tölegsiz, artykmaç tölegsiz ayağa kalmaňyz üçin idi. Men sizden nalog aljak dälidi. Halka muňa begenni. Bütün halk ylgap gitdi. Trumpy saýlady 20-nji ýylda. Inni inni häzir Trumpyň diýen zady, şu ýanky ruporlaryň üstü bilen diýen zady. Halk biz ogulam garyp, näme üçin biziň pulumuzy Ukraina ýaly Izrail ýaly ýa beýleki ýurtlar, Arap ýurtlary ýa ýene bir ýurtlara siňdirmeli. Näme üçin şolara paýlamaly? Biziň özümiziň garyplygymy ýetenokmy diýen ýaly, biziň özümiziň durmuşymyz näme gowmy diýen ýaly. Şolar ýaly agitasiýa ýöretýär. Inni bu aslında Trump'ın nimetinden geliyor. Trump tarafından geliyor. Respublikanlar taraftan. Inni ayağallığına şu demokratları yepekleyerler. Demokratlarım kimler Biden'ın administrasyonu Biden tarafı. Inni şeydi halkın bir yumuşak damarından tutup Carlson'ı Putin'in üstüne iyi veriyor. Benim fikrim. Yine de bir sefer edeyim. Bu benim öz şahsi fikrim. Ol başgaça bolýan biler, siziň özüňizde de pikirleriňizden bolup biler. Emma meniň görýän zatlam şeýler. Inni elbette Carlson ulakan bir pula işleyen adam, muhtuna işleyen o. Onun aylığı, häzir aýdaýyn, 1 ýyllyk aylygy, aylyk diýil ýa-da aylyk diýil nokta. Girdejisi diýeli, şol jurnalistikadan girdejisi 45 milyon dolar vardır. 46 milyon, 45 milyon şöte Europlar vardır. Inni nime sonra çıkýardy orta, bu muhtuna gidip gellimika Putin'in ýanyna diýip. Emma men pikirimçe muhtuna gidip gelenler elbette epesli pul işlenir diýip düşünýän. Sebäbi ortada baranna yatağı nimesi var, ýa-ni ateli. Galan ateli Four Seasons diye 4 pasıllık otel. Katı kımmat otel bolmaly. Ondan bu gidip iyi biçen restoranlar, katı kımmat restoranlar yönemen eder. Inni birinciden Carlson'a Putin ýaly bir liderden interview almak katı bir ulukan bir neme diýilýär, dostoýnstwo mi, çest mi, edil şu Türkmençe diýýärmi, şol ýaly görünýär. İkinciden hem onun reytingi Amerika'da has ösdü diýip düşünýän, öserim diýip düşünýän sebäbi oğlum ady belli inni hasam Amerikan auditoriýasynyň içinde esasen Trump taraplayın ýa-ni Respublikanlar tarapyndan giňden görüler bu interwýusy diýip düşünýän. Görülýändirim häzir. Inni şol ýa-ni patriotlyk barada aýdymdy. Trump diýen bagşlan Carlson ýanky ýetişmäli jurnalistleriň içinde çesni işleyen adam däl. Men şeýlerek görýän. Sebäbi menim Amerikan özüm ýöne meniň görüşüm ine şu Amerikanlaryň gözü bilen seredýänne meselem. Menim elbette aylygymdan tutulup Ukrainaýa berilýär. Ona men bilýän beýleki Amerikanlaryň kamşalar ýaly. Elbette edil Amerikanlaryň gözü bilen seredemde maňa da dogrusy ýakyp duranok. Meniň aylygymdan, meniň ötelän nalogumdan başga ýurtlara pul iýerilýän bolsa, iýerilýändigini bilsem menim halymyň ýönüm realistik bolup aýdamda, bir neutral adam hökmüne aýdamda, şu Putin'in
Ukraina parahat oturan yurda çözmesi bul menne şeyle adalatsızlık döretti de nemeyan adalatsızlığı gördüm. Inni menne şeyle bir qahar gadap döretti diysem yalançı bolmar hakikaten hem şeyle bolly bu belli bir adama dälle bütün şu Putin'in rejimine. Um, Yani Rus prostoy halk var olara dälle şu imenne rejimi menin Putin'in rejimine bir karşılık döredi menne. Inni bu interview vardı aydamda katı bir şeyli bir hayran galırıcı zatlar bolup geçti de şu soru cevap nimi alşanna bir yürüsü näme diye men näme diýen dutarım näme diýäde de şu umum aydanda şu interviewdan şeyler bir netije çıkardım men. Carlson'un soruyan da Ukraina näme üçin çözdüň diye. Olam Putin'im istoriya girip gitti. Yani iki saatlap istoriya edip berdi. Tarihten görünverdi. O aydıp berýän tarihi yani Ukraina diyen millet yok. Bolmadık. Ukraina dili bolmadık. Ukraina'nın teritoriyası bolmadık diýip aýdýar. Onu bir nimesine interviewsunda Putin aydıp berdi. Ukrayna'nı dedi yer açıp dedi teritoriya başlan. Yer açıp teritoriya dedi bölüp beren neydi Stalin yankı hmm, neme Lenin bölüp berdi dedi Lenin. Ya. Ni bu e, hakikat değil. Bu historisk bir yerleri var Ukrayna'nın aslında. Ni şu Carlson'a interview e, Berwotyrka sonra verende näme üçin Ukraina üstüne çözdüm diýe-de näme üçin eger sen şonuň historiýasyny bilýän bolsaň öňden bäri şular ýaly bir dokument bar bolsa eger Ukraina diýilýän döwlet ýok bolsa näme üçin sen gelenmädiňe mundan 22 ýyl mundan 20 24 ýyl bolýar-da 24 ýyl mundan gelenmädiňe näme üçin üstüne çözmediň Ukrainaň diýä bolyn ýene de sen garaş diýä oňa sen garaş diýä ýene historiýa gidýär dowam edýär onun hiç ili bir cevap berip bilmeyedi. Şu da cevap berip bilmedi. Hadir men şu yerde bir nimenem açıp koyayım teze bölüşeyim, paylaşayım. Onun son o yeri gelende bunu dinler. Yine şu yerde şu linkini koyuyorum men şu videonu taptım. Şunun linkini koyuyorum ödünü son dinlersiniz. Yine şu yerde şeyle diye aydı bilmen şu nem için çoğunun aydı bilmen yine de tarihe gidiyor da onun Carlson'a ya dur diye. Sen niye neme diydin diye yani kaçıncı yere gittik bizi yitirdim ştayda diye. Olamaydı ya neme diye yüreğimi siyam sana skuşunu mu deyip soruyor da yo skuşunu da aydı ver diye yani bu diye 1650 yıllar diye. Kodamı getiriyor mu? Putin gitti tarihe 1650 yıllara gitti 60. yıllara gitti. Ol barıp ol demede urnu bolýar da näme Groznyň döwründen soňrak bolýar. Grozny aýdaly näçinji ýyllarda ýaşap geçdi. 1530'dan 1530'dan 1584'e çenni ýaşady 54 ýaşynda bolýardy. Grozny ölenine. Ona şondan soňky gelen adam ma? Soňky gelenler. Russiýanyň ýa-ni Russiýanyň hökümetine. Ne? Şolaň döwründe bolýardy. Şolaň döwründe bolýar. Ýa-ni takmynan ýa-ni Aleksey Mikhailovich diye. Ne şoň döwründe, şoň prawit eden döwründe de gabat gelýär. 1650-60 ýyllara aýdyp berýär. Şo döwürde diýen Carlson'ın şo wagt ýüzüne seretseňiz bara. Siz hem hayran galarsyňyz, men hem hayran galym. 1600-nji ýyllara gitdi de Ukraina çözmesiň sebäbi. Bu bir aklyňa sygmajak zatda ýa-ni Carlson'ym şoň şu şeýle ankaryp seretdi de ne diýmek Amerikanyň meselem başga islenip milletiňem islenip ilatyňam pikiri bilen dinleýän nime pikir etseň de 1600-nji ýyllardaky bolan wakalar üçin şu wagt çözýän diýse gaty bir absurd zat bolýar da. Onda diýmek Osman biziň Oğuz Türkmenlerimiz Türkiýe territoriýasyna
yaşaptır şu töwürlerde bolupdyr da vay biziň amany yerlemide izine berdiip şu türkmenler çolsa bunda näçe asır geçip giden asır şu türkmenler şolaň üstüne çolsa bar türklerin üstüne yerimizi ata vatanymyzy beriňbize diýip bolmada odatlar. Men muny ýöne mysal getirdim de bozlar bardy. Inni şolar ýalda atlara edip berýärdi. Ene diýä papkamyza mar diýä. Ene görüň diýä. Onun karlsyna diýä yo yo gerek del papka diýä. Onun ýal dokumentlary diýä. Halka bir nime üstüne açıp bolmada diýä de. Olam yo yo alyp git diýä. Soň nime diýä? Bu diýä rus diline period edilen niýe? 1600-nji ýyllaky dokumentler period edilen niýe? Ne Bogdan Hmelnitski diye eli bile yazıptır diye şunu. Bizi diye hayiş ediptir diye. İlk Polyaklara hayiş ediptir, onun münsvermenler son bizi Ruslara hayiş ediptir diye. Bizi diye bir berkirak eli alın, bize gollow berin, bizim arkamızda durun deyip diye yazıptır. Ne diye, ne dokument originaline şu diye, ne kopyası diye, siz şunu alın diye, ödünü son İngilizce geçirin diye. Bulam hayiş edilen periyod ediliptir diye. Demek Bogdan Hmelnitski Ukrayn bolsa, Ukrayn dilinden 1600-nji ýyllarda pikir edin. Ukrayn dilinden rus diline period etdik diye. Diýilipdir. Şeýle many çykýardy. Inni şol döwürlerde Putin aýtmyşlaýyn. Ukraina territoriýasy bolmadyk, Ukraina milleti bolmadyk, Ukrayn dili bolmadyk diye. Onu Bogdan Hmelnitski haýsy dille ýazypdyr. Yine öz yalanını orta çıkarıyor. Öz yalanlarını açaçan orta oklaya sizin dinlemeyen yalanla mı diyen yalı oldu da. Yine şeylerak Putin'in derdi aladası. Menin pikirimçe bir adamın şahsı nemesine değmekçi değil ama ya şu interview alan Putin'in hakiki özü değil ya olmasa da qarlıktan mı neme mi birazcık neme akıl huşu azıcık neme diye. Bök neme bökya neme değil ya. Bökya derler neme diye. Tip ya kayarını. Ağzaya ha. Da taptım ağzaya. Inni bu interview arada neme diye Simonyan. Bunu men niye dinleyip ağladım diye. Bu neme demek inni. Yani bulum şu Carlson ýaly Simonyan'ın Carlson ýaly yani publika oynayanın biri de neme diye ağladım diye. Demek ağladım diyen bolsa her bir gözünün damjatyna, göz ýaşyna pultulunýa. Yine bizde de var bir aydımçı Cemal Saparwamy ağlap eňrap atlar ýygyňda kişgap galy diýip yani neme diýenler gurban ola. Atlarım ýygyňda sen kişnap galýar. Şolary görüp diýä göz ýaşym takgap bile mok diýip möňürüp ağlap duranlar ekranyny. El mikrofonyny ýadyňyza düşse şol video. Ene şol her göz ýaşyny pultulunýan jurnalistlerine şolor. Halkyň beýnini ýuýanlar şolor. Simonyan ýalylar. Yani Cemal Saparwa ýalylar. Onuň aňyrtyna bir zapas bolmadyk adam bilen gözüniň ýaşyna ananyp oturýar da. Hem bulan diýen dogry kenni. Ine şolar ýaly watandaşlar. Inni ýene bir şu ýerde belejek adam bardy. Nime barada Putin'in diýen yani Carlson'a beren interwýu var. Ne şu arada aýdyp geçecekdim inni. Bu deginni nimede deginni. Zelenska da dedi. Bu dedi. Ödüm Yevrey dedi. Yevreylerin adını maskara etdiye bundan şuryalı diýip başladı Carlson dedi. Dur dedi. O sebebi Amerika'da bunu gaty yepbeklerdiler. Eger şonu aýtdyran bolsa da kansa soňuna çen Yevreyler bardy ya millet aýrylmak, millet paralyk. Eger şol dowam etdiren bolsa da Putin'e ruhsat beren bolsa onu Amerika'da yepbeklerdiler Carlson. Sebebi Amerika'da millet aýyrmak bolany. Yani Yevreylere plan diýdirdin sen şu Carlson'ın helak ederdiler. Yani daşlap diýen ýaly. Näme üçin diýdirmedi? Aýtdyrmady şu millet aýyrmak barady.
Tevavi. Yine şu Yevreyler Amerika'da ön mesela täze yıl bellenýän bolsa Merry Christmas diýilýärdi. Merry ýa Christmas'ı diýilýär. Bu Rождество ortaňky. Şonu inni Yevreyler Katoliýa Yevreyleri biz diskriminasiýa edip bilmeýär şoň üçin Merry Christmas diýmellerle. Başga çyragy edip aýtmaly diýe. Happy Holiday diýip aýtmaly diýe. Bayramlaryňyz gutly bolsun diýip aýtmaly diýe. Şol Yevreylerin bir kemsitýän bolýardy. Merry Christmas bolsa kemsitýäs. Yevreyler kemsitmäliň diýip Yevreyleri öňe sürýärler. Ine şol sebäpli Carlson dur diýdi. Zelenskiýni ýa-ni bu Yevrey ol, ödem Yevrey. On diýdi atasama gullyk eden diýdi. Faşistlere garşy neme edip diýdi. Uruşda diýdi 41-40 ýaşda diýdi faşistlerin garşydan uruşdan kakas diýdi Zelenskiň. Onun bu yerde de ne görýänmi? Yine de bir yalan orta çykýardy. Sen Zelenskiň kakasyny tanamasaň, doğulan ýylyny, ölen ýylyny ýa dirligini zadyny tanamasaň, onu aýtmak gerek däl mykadiýan. Täbi Zelenskiň kakasy 1947-nji ýylda doğulýar. Neme? Ödem uruş näçinji ýylda oturýar? 1945-de oturýar. Şeýlem. Zelenskiň kakasy 47-de doğulýar. 2 ýyl soň. Buna öyle oluyor. Yine Putin'in köp yerlerde şu Agsiya diyen datlar Agsiya belki sağlık sebäpler, ýatkeşlik sebäpler ýa biljekler ýöne Zelenskiýniň kakasynyň uruşyda gatnapdyr diýip şol istoriýa şol erteke öýde inanyp ýör. Buna öyle beýle bolýar. Sen kakasy Zelenskiň öýde 40 ýaşynda bolsa neme kakasy 80 ýaşynda dogran näler? Neme çağatı 80 ýaşynda bolan näler? 47-nji ýylda dogulupdyr kakasy. Mene şolar ýaly. Onuň bu taýda neme Polşa hakynda da diýe. Gitleri bu taýda gitleri näme diýe? Gitleri neme diýe? Öňe sürýär. Ýa-ni şoň tarapyny tutýar. Ene diýe Polşa diýe näme üçin 40 uruş neme etdi diýe. Näme üçin niýe Hitler diye Polşa'nın üstüne çözdü diye. Polşa diye netmedi diye Hitler'in. Polşa diye spokojno bir şartnama bağlaşalı. Şu böyle uçastağı bana berdiydi, onu vermedi diye Polşa. Kaharını getirdi diye Hitler'in şoň üçin Hitler'e diye başka alaç kalmadı basıp almaktan başka, üstüne çözmekten başka diye. Ama men kim şoň ýaly? Menem diye Ukrayna şu böyle berdiydim onu diyen etmedi diye. Onun diye Hitler'de günah var mı diye. Ne seyredin? Şu yerde diyen de adını kuvvet bin serdin lan. Hitler'de diye günah var mı diye. Men de günah yok diye. Menin Ukrayna'nın üstüne çözüp şoň bir böyle uçastığını, teritoriýasyny aljak bolmagmy diye. Meni diye günahkarlama, menin günah yok diye. Şu gepleri hok bana özüňiz dinläp görüň watandaşlar. Men üstüne hiç sat koşamak şunun diyen de adını size Türkmençe periyod edip berýän. Umumy hem pikrime maýdýanna. Onun ýa papka getirýär, papkasyna neme diýdi? Yok aýyr diýdi, almady. Oň içinde başga zatlaram bolmagy mümkin. O Trump'a uğratmaly dokumentleri bar bolmagy mümkin. Ya bu Carlson Trump'dan bir hat petek getiren bolmagy mümkin. Putin üçin olam belli däl. Olam her zat bolup biler. Ine şeýlerek watandaşlar onun ýene bir diýen ady bar. Men şunun bir 50-nji minutunda bolmaly. Size bunu dinledip men neme edip otursam uzağa çekermek diýen. Şoň üçin şu ýerde dinletjek bolup görýin. Eger bolsa. Прекратите это. И мы не начинали ее в 2022. Это попытка ее прекратить. Do you think you've stopped it now? You achieved your aims.
Э, Нет, мы пока не достигли своих целей, потому что одна из целей – это денацификация. Имеется в виду запрещение всяческих неонацистских движений. Это одна из проблем, которые мы обсуждали и в ходе переговорного процесса, который завершился в Стамбуле в прошлом году в начале, но не по нашей инициативе завершился, потому что нам, европейцы, в частности, говорили, нужно обязательно создать условия для окончательного подписания документов. Мои коллеги во Франции и в Германии говорили, ну как ты себе представляешь, как они будут подписывать договор с пистолетом, приставленным к голове, к виску. Надо отвести войска от Минска. Хорошо, мы отвели войска от Минска. Как только мы отвели, извините, от Киева. Как только мы отвели войска от Киева, сразу же наши украинские переговорщики выбросили в помойку все наши договоренности, достигнутые в Стамбуле, и приготовились к длительному вооруженному противостоянию при помощи Соединенных Штатов и их сателлитов в Европе. Ne, bir yerden hemen diye. Bir de diye bu pistoleti bu kellanga dirap diye davay gol çek deyip olmuyor diye. Şoň üçin neme koşunumu da ayır deydi diye. Bizim Kiev'den ya Harkiv'den çıkardık koşunumu diye. Ondan Türkiye'de diye biz gol çekmelik diye. Yani bizi şey deyip ağladılar diye. NATO'da diye, Amerika'da diye biz ağladı diye. Biz koşunumuzu çıkaranmadı da diye, bizim dogovorumuz hem adımızı diye muzur attı diye. Yine. Seyret yani adını. İlka birinin üstüne çöz ya, soňam davay diye, gol çekelim diye bir kağıdı. Görýäňiz mi? Sen näme üçin ilki birinin üstüne çözdüň? Adamlaryny gyrýan, soňadan gelin gol çekelýär. Ol ol işem diye inni şol dowam edýäniň üstüne nime diýdi? Karakteristika berýär. Näme üçin büsbütün Ukrainanyň territoriýasyny çykmaýanyny aýdyp berýär, çykmadygyny. Biziň diýä dogwurmyzda gol çekmediler diýe, şoň üçin muzur atdylar diýe biziň dogwurmyz. Şoň üçin biz hallyk diýe. Ýöne biz Kiýewden çykdyk diýe. Ine bulam ýalan söz. Düýp öter ýalan bahana biýem. Ine şolar ýarak inni umumy şu aýdanlatlary näme üçin Ukrainanyň üstüne çözdiň o diýä onun istoriýa diýä diýene. Ýa istoriýa diýä. Näçe asr menen öňe diýä de. Hiç jogap berip bilmedi. Şu 2 saatlyk interview ýöne hiç bir konkret jogap aly bilmedi de. Nime ýa-ni Carlson. Onun ine benim şeylerak pikirlerim öz yalanına öz inanıp oturan näili düşünseniz şolar ýaly düşünün. Ýöne aýdýan sözleriniň 90%lary yalan. 90% özüniň bir ýaşaýan dünýäsi bar bolmalylar. Şo dünýäde giripdir. Şo dünýäde de bir ýazylan näme ýaňky erteki bar. Şoňa da öz inanýar. Onam ekrana çykyp aýdyp berýär. Ne ýaňky gelen interview alýan Carlson'a da ýa bütün dünýäde özüniň yalanlaryny inandyrmak üçin özüni tarapdar gözleýär. Şu meniň aýdýan zatlama sizem inanyň diýe. Onuň bol göz görteli yalan zatlar aýdyp oturdy. Gaty kände da ýa otaydy. Siz girip dinläp görüň özüňiz. Gaty köp da aýdy. Hayran galaýmy zatlar aýdy. Menem bunu giňişden görüň bererdim size. Has giňden görüň berip biljek ýöne. Wagtym çäkli. Şoň üçin bir 20-30 minut size aýraýyn idim häzirlikçe. Bolýan watandaşlar şu videonu hökman görüň. Size gyzykly bolmaky diýip men şeýlerak düşünýän. Ona näme? Siz bilen ona hoşlaşalyň. Sag bolun. Ýa-da görüşürüz. Size de gyzykly bolanlar diýip tamam edýän.